Ýok ýok wesweseler bolýar. Weswese bolmaklyk ynsanyň imtihany. Min şerril waswasil hannas ellezî yuweswisu fi sudurin nas. Ol hannas eken ynsanyň ýüreklerine weswese etýär. Oň şoňa näme etmeli? Hudaýa sygynyp şony özünden daşaltmak gerek. Porum-porum weswese bolýarsyň. Eşrefili Tanewi rahmetullahi aleyh bir El-Besair diýip bir kitaby bar. Şonda şuň hikmetinden sorapdyrlar. Hop Hudaý Taala mege bize ezýet berýär. Ýa ola imtihan, Hudaý Taala ezýeti ýok. Ikilenjiden diýipdir, şu diýipdir weswese bolmaklyk, şu ahyr demden çenli bir taýýarlyk diýipdir. Öljek bolanda şeýtan ýokluk weswese etýär adam. Şoňa bir amada geçi diýipdir. Ymam Rabbani rahmetullahi aleyh mektubatynda gelýär. Muritleriniň biri şoňa name ýazypdyr, ýa ymam bir weswese bolupdyr, aslan men özüme kafir bolamyka diýenipdir. Şundan şeýle bolýar ýa. Men özüme kafir bolamyka diýen. Bir günde, iki günde, üç günde, 15 gün, 20 gün, bir aý, iki aýlap gitýän wagtlary bar şuň. A sen namaz okaýasyň gelýär, okypýaň ki. Zikr edeniň gelenok, tähejjüde turasyň gelenok, Kuran okaýasyň gelenok, ýok ýok özüňi tutduň. Ýa ymam men özüme kafir bolamyka diýen diýipdir. Ymam Rabbani näme diýipdir? Berkem Allah mundan-da beterräk bolarsyň diýipdir. O näme diýip? Sabr et diýipdir. Bu rawaly tebiýi işi. Zindigi musulmanyň rawaly tebiýi sahabalar wagty şeýle bolýan bolsa, waý bahar biziň halymyza. Onam şeýle weswese bolanynda Özüňe dinden çykanmyka diýip beter gaýga galyp bermeli. Tebigy zat, hä seň ýüregiňe nur düşüpdir, şeýtan şony manahy näme etjek bolýar, musulman dogan aljak bolýar. Oňa näme diýilýär? Gabzo bes diýip aýdylýar. Käwagtda ýüregiň tutulýar. Käwagtda açylýar şol. Açylanda sen maha, sen bir ýagyna ýeten ýalak. Özüň aňlaýaň, imanyň öňküden gawilanypdyr. Zikr edesiň gelýär, tilawat edesiň gelýär, Kuran okaýasyň gelýär, namaz okaýasyň gelýär, gürrüň beresiň gelýär. Aslan bir başa gaýlyk bolup ýörsüň. Asmanda gözleýände başda barma esas etýär. Kuran okaýanda bolsaň aglap otyrsyň. Doga edende bolsaň aglap otyrsyň. Bir wagt bile gelini ýapyldy, muny dogrulandy. Namaz okaýasyň gelenok. Okyp ýaň onda agrynda. Zikr edesiň gelenok. Täçde turýaň, ýöne turup bileňok. Kuran okaýanda ýok ýok weswese bolup dursuň. Şuňa gabzo bes diýilýär. Käwagt tutulýar, käwagt açylýar. Kişileň şu halatda bir adama gelse, hä sen täze indi ösmäň ugruna düşüpdirsiň musulman dogan. Şu bir roşduň, şu sahabalaň bir ýagdaýlarynyň bir alamaty şu musulman dogan. Ýaň başda-da aýtdyk-a. Bolup berşinden narza bolmak, alyp barýan ýoluň dogrulygyna bir delil diýdik-de. Eger biz hemişe şu bir hoşluk bilen gitsek, giňişlik bilen gitsek, bize tekepbur gelip ýetýär. Hudaý tebarek we rahmany salyp, biziň wagtda ýüregimiz gysýar şu. Taka näme bize musulman dogan tekepbur gelmesin. Arada bir dost oglan bar. O şu zatlar derdi edip aýtýar da, Hafez diýmen käwüş şony doga etýän. Ýa Allah, Meni dilimden saňa imanym bar, ýüregim saňa ynanak diýip aýtýan. Doga edende, ýa Allah, meni saňa imanym bar, ýürek saňa ynanak diýip aýtýan diýýär. Şeýle bir ýagdaý gelýär adama. O sahabalar şol bolupdyr. Indi rowaýat okyp bereýin. An Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, Hazreti Umaryň ogly rowaýat etýär, kala, Kuntu anden Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallam ýanynadym diýýär. Iz ja'ahu Harmele ibn Zeydin, Harmele diýen adam geldi Peygamber sallam ýanyna. Fecelese beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallam dogry öňünde oturdy diýýär. Fekale ya Resulallah, El imanu ha huna we eşare bi yedihi ila lisan. Ya Resulallah iman ştada diýdi. Elini uzatdy, iman ştada diýdi. Dilimde diýdi. We nifaqu ha huna, nifaqu kufr doruy bu tada we eşare bi yedihi sadi. Ortagyna işaret etdi diýdi. We la yezkurullah illa qalila. Ýürek Allah diýene ya Resulallah men he ora ad Allah'ny ýatlaýar. Fesekete anhu an-nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber keplemedi diýdi. Fereddede zalika aleyh. Ýene de ýaňky öwrülip aýtdy diýdi. Toran ketlemän oturypdyr. Ýene wede sahaba gelip dur şeý diýipdi, ulakan gürrüň şi. Pygamberiň ýary bileje gelip diýä, Ýa Resulullah iman ştada diýä. Häki ýoldaşyň aýdýan gürrüň ha. Ýa Allah men saňa imanym bar, ýüregim ynanan saňa diýýär. Size bir ýagdaý gelýär adam öwräp gidende. Zenana gelýär öýe, soraýar. Ahundan sora, meň ýüregim Hudaýa sögýär diýýär. Tebigy şu zatlar. Allaň ýolunda barýarkaň, sen ýok ýok weswese bolýarsyň. Şu zatlar imana tersse, belki seň ýüregiňe iman düşüpdir, şol şeýtan şony aljak bolýar musulmandan. Otam fa'akhadha an-nabiy sallallahu aleyhi ve sellem bi tarafi lisani harmala. Peygamber ýaňky diliniň bir gapdalyny hep tutdy diýýär. Allahümme ej'al lehu lisanen sadika. Ya Allah şuň dilini bir dogry dil we kalben şakira ýüregini bir dogry ýürek. Werzuku hubbi ya Allah meň muhabbetim şuň ýüregine jaýla. We hubbu men yuhibbuni ya Allah her kim meni gawarýan bolsa şoň da muhabbetini şuň ýüregine jaýla. We sayyir emrehu ilel hayr ya rabbel alemin şuň işini dogrulyga ugrukdyr diýdi. Peygamber şoňa doga atyp beripdir otam. Şu weswese şondan aýrylsyn. Bize doga atmak bolýar, şondan başga ýol ýok. Otam ýaňky harmyny diýdi, ýa Resulullah. Inni li ihwanen, meň bir dostlarym bar, doganlarym bar, munafikin, munafyk şolar diýipdir. Ýalandan la ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýýänler kim diýipdir. Ýöne yzyndan başga gürrüňler döretýär. Kuntu fihim ra'sen, men owal başlyklarym şolaň diýipdir. Men şolaň başlyklarydym. Afala adulluka alayhim ya Resulullah? Şolar sana kimligimi men aýdaýmy ya Resulullah? Munafyklar bar, yzyndan gürrüň tapýar diýipdir. Pygamber aýtdy, la diýdi, ýok, aýtmak gerekkä. Men ja'ana kema ji'tana. Her kim sen ýalak gelse sen, olardan haýsy biri gelse sen gelşiň ýalak, istagfarna lehu, biz oňa istagfar ederis, hem sen saňa istagfar etşimiz ýalak. We men asarra ala zenbihi, her kim öz günäkärçiligini barýarmy, fallahu awla bihi, Allah nämesi özi bilýär diýdi. We aýtdy diýýär, we la tahriq ala ahadin sitran, hiç kim perdesini ýyrtma diýdi. Haýsy bir adam bir basyrgyly ýagdaýlary bar, halka zerer bermejek bolsa, Ony beýle şeýle aýdyp bermek dogry däl musulman dogan. Otam şo taýdan weswese bolýan zat. Otam şo taýdan weswese bolmaklyk aý günäkärçilikmi ýok. Weswese her kimde bolýan zat musulman dogan. Sahabalar bolupdyr biz waý waý biziň halymyzda. Pygamberimiz şony açyklap aýdypdyr. Weswese bolýarsyňyz, emma weswese madamyke keplemeseň şoňa. Ýa şo bolan weswese amal etmeseň, şol weswesede günäkärçilik ýok. Näme diýýär pygamberimiz? Innallaha taala tajawaza an ummati Bişek Allah Teala maaf etdi meniň ummatymdan nämäni? Ma waswaset bihi suduruha. Ýürekleriniň waswas etýän zatlary bar, ýok ýok zatda gelip dur. Allah şony maaf edipdir. Ma lam ta'mal bihi, ta madam ki şoňa amal etmese, ew tetekellem ýa şoňa keplemese. Pes şu waswaseler bolup dur, seň wujudyňa bir nur düşeniň alamaty, diliňe almasaň, Şoňa amal etmeseň musulman dogan, şunda näme? Hiç bir günäkärçilik ýok. Abu Dawudda gelýär, Jahu rajulun Pygamber ýanyna biri geldi diýýär. Faqala inni uhaddisu nefsi bi şey. Ya Resulullah, nefsim içimden bir zat weswese etýär. Lian akuna humamatan ahabbu ilayya min an atakallama bi. Ya Resulullah, men gara kömür bolanymga bolýan şundan diýdi. Men oda gireýin, köz bolaýyn, kömür bolaýyn, dargaýyn ýa Resulullah. Bir weswesele bolýar meň ýüregimden. Aslym bir alyp ýolup barýar men diýipdir. Pygamberimiz diýdi ýa oňa, Elhamdülillahillezî radde emruhu ilel weswese. Allaha şükür, ol Allahy ki şuň işini weswesä tabşyrypdyr. Ýagny amal etmän bilýäň. Otam şu ehýanan beýle şeýle weswese bolamyzda, musulman dogan şolardan ma beter bir narahat bolup, özüň naumyt bolanmaly däl. Käwagtlarda bolýar. Namaz okajak bolaňda weswese etýär. Sahaba gelýär, ýa Resulullah, inne şeýtana kad hala beýni we beýne salati we qiraati yulabbisuha aley. Na, şeýtan gelýär, men namaz okajak bolamda zol men kyraatymy ýalňyşdyrýar. Namaz okatmajak bolýar, namaz etmejek bolýar. Namaza baramda ýene men weswese etýär, ýa Resulullah. Kyraatymy zol ýalňyşdyrjak bolýar. Pygamberimiz aýtdy, zalika şeýtanun yuqalu lehu khinzib diýipdir. O bir şeýtan adyna khinzib diýerler oňa diýipdir. Her wagt ki şeýle bolaňda, hawa näme? Feta'awwaz billah, Allaha a'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip aýt. Wetful ala yasarika taladan, sol tarapyňa üç tarap tükür diýdi. Sen namaz okyp duň, weswese etýär sen dol. Awal okymajak bolýar. Namaz okyp duň, dol kyraatyň ýalňyşdyrjak bolýar. Şonda namazyň içinde şeýle duň, a'uzu billahi mineşşeýtanirrajim diýip, üç tarap sol tarapyňa tükürmeklik gerek. Sahaba diýe men şeýtdim diýe, soňram diýe, şo diýe menden daşaldy diýip. Käwagtlarda bolýar. Däretden weswese etýär. Gury galan ýalak. Zol ýuwup otyrsam, gelinni munda ogurla. Şolasam musallat bolýar saňa. Şoňa etmeli şoň diýenini. Ýa görseň mana aýakgola girýär, ony çekişdirip otyr. O baba bola bir ýuwýar, iki ýuwýar. Gidip otyr, ýarym sagat çykan indi näme etmeli? Şo şeýtanyň weswesesine gulak asma. Weswese diýýär-de şo. Bir weswese diýýär, iki, üç, ahyr münýär üstüňe, gelse indi muňa halas bolup bolna. Şoňa näme etmeli? Özüň özüňe gasam iç. Wallahi eger üçden kän ýuwjak ýa men diý. Gasamyň döwseň yzynda muşkilat bar da, o arada tutmaly. O neferiň garnyny doýurmaly. Nefsiňe söýen ak şony. Wallahi ýa üçden kän ýuwjak ýa men diý. Hem antyňda durarsyň. Şu özüň öz aleýhiňe, ýoga-da sen, eger men öwürläp şeýtsem diý, niýet et özüň bilen. On gün idini araza tutjak men diý. Nefsiň şonda horlanýar we şo zatlardan razy bolup durýar şo. Şu zafon weswese bolamyz zat bolamyzda, şo zatyň ugruna gitmeli däl. Jawan oglan ýaly mobaýl alyp eline şeýle Weswese etýär şeýtan. Falanlar gözleýär. Şunda na ugur gidibermeli. Şu weswese den wagty özüň Hudaýa mutebetçe bolla, nefsiň aleyhine gasam iç. Wallahi örne men etmerin şuny. Ohm sen durýaň şonda. Emma ýok, muň ugruna gidiberseň zol aýdyp dur da, zol aýdyp dur şo. Içiňden zol aýtýar şony. Wagt ol weswese etýär şu jawan oglany. Adam şondan soň aleyhine gasam içmeli. Etjekkä men diýip. Şeýdende näme etýär? Elhamdülillah şoň bereketinde durýar.